Başlamaktan, başlap yalňyşmaktan, yalňyşyp masgara bolmakdan gorkýan. Öňüm etjek boldum bolmady. Soň ederin, 40-ymdan soň başlaryn. Ay bolýalay, togumdan profesor çykan ýoklay, geri bereýin nähim aljak. Başlamak bahanasy näme üçin beýle kän? Başlamak näme üçin beýle kyn? Baş la Arapçada ýok diýmek. Belkem sözüň özü ýok diýip başlaýandyr. Ýalňyşmakdan, başlamakdan gorkýanlar üçin. Başlamak bu tormoň ýardy diýerler. Belki känrägi, has känrägi, hatda onunum känrägi diýmek esasy mesele başlamakda. Masal üçin, şu ýagty jahan nädip başlady? Fein edeliň. Görýän älemlerimiziň ählisi ýeke jany kutçukdan başlady. Galaktikalar, ýyldyzlar, gün, yer, ay, öňüm bolmady diýip başlamakdan gorkma. Tohum ödün yerin garanky bagryna täzeden doğup müňlerçe hoşa bermek üçin taşlady. Men onu işi başarara gurwatyň ýok diýip başlamany taşlama. Keveli asmana uçmak üçin agaçda süýrenip ýören gurçuklukdan başlady. Ay bolýala gedi bereýin diýip galybyňdan çykman oturma. Jüýje ýagty jahana gelmek üçin gawygyndan gutulmak bilen başlady. Galany özüni tabakda haşlady. Başlan işin kynlygy, ululugy gözüňi gorkutmasyn. Bedeningdäki trilyonlarça öýjük iki öýjüň birleşmegi bilen başlady. Ýalňyşmakdan gorkma. Sen ýöremäge bir ädim edip başladyň. Ýykylyp turup, ýykylyp turup, ýykylyp täzeden turup. Şu ýagty jahan nokatçykdan, tohumjukdan, burçujukdan, ýüjüjükden, öýjüjükden, ädimjikden başlan bolsa, senem kiçijikden başla, ýönökejiden başla, täzeden başla, gorkuýny taşla, ýalňyşyp başla, ýöne başla. Ertirmi? Ertir ýaltalan önüdür. Häzir başla. 5-den ýyla sanap başla. 5, 4, 3, 2, 1.